Türkiýanyň Samsun şäheriniň sudy türkmen blogerlerini deportasiýa etmek hakynda karar çykarypdyr. Bu barada Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy 8-nji ýylda habar berdi. Alişer Sahatow we Abdullah Orusowyň aklawçysy Türkiýanyň Samsun şäheriniň ilkinji sudynyň öz müşterilerini deportasiýa etmek kararyna gelenligini habar berdi. Bu karar 2025-nji ýylyň 13-nji iýununda çykarylypdyr. Aklawça bu barada 27-nji iýunda habar berilipdir diýilip maglumatda bellenýär. Sahatow we Orusov Türkiýanyň deportasiýa merkezlerinde 28-nji aprelden bäri saklanýar. Alişer Sahatow 2023-nji ýylyň 27-nji aprelinde halkara goragyny almak üçin ýüz tutupdy. Diýip Türkmen Helsinki fondy oňa G82 çäklendiriji kodu bilen ýagny milli howpsuzlyga garşy hereketler bilen baglylykda ýurda hemişelik giriş gadaganlygynyň girdilenligini belledi. Şeýle hem şikayetçiniň Türkiýede kanuny ýaşama hukugynyň ýokdugy göz öňünde tutulup ony deportasiýa etmek kararynyň kanuna ters gelmeýänligi kesgitlendi diýilip maglumatda sudyň karary sitirlendi. Samsun şäheriniň sudy Abdullah Orusowyň işi boýunça çykaran kararynda onuň 2023-nji ýylyň 3-nji iýulunda halkara goragy üçin ýüz tutanlygy bellenýär we ol babatynda hem milli howpsuzlyga garşy hereketler bilen bagly şol bir çäräniň ulanýanlygy aýdylyp, onuň Türkiýede galmagy kanuny hukugynyň ýokdugy barada karary gelinipdir. Orusowyň ýagdaýynda da Türk häkimetleri onuň deportasiýa edilen ýagdaýynda ölüm jazasyna gynamalara ýa-da rehimsizlige sebäp edilmejek barada netije gelipdir diýip Türkmen Helsinki fondy ýazýar. Guramanyň habaryna görä türkmen aktivistleriniň aklawçysy Samsun şäheriniň sudynyň çykaran kararyna wagtynda Türkiýanyň kanunlaryna laýyklykda konstitusiýon sud arkaly garşy çykmakçy bolýar. 25-nji we 26-njy ýunda Türkiýanyň sudy Sahatow we Orusowy deportasiýa merkezinden boşatmak baradaky arzalaryny ret edipdi diýilip maglumatda bellenýär. Mundan öň deportasiýa merkezlerinde saklanýan türkmen aktivistlerine basyş edilýänligi barada habar berilipdi. Kırklareli şäheriniň deportasiýa merkeziniň başlygy 22-nji maýda Orusowy çagyryp onuň Türkmenistana iýerilmegine meýletin razylyk berýänligi baradaky hata gol çekmegini talap etdi. Olar munyň Ankaranyň talaby bolanlygyny aýtdylar. Men gol çekmedim diýip adam hukuklaryny goýraja Türkmen Helsinki fondy Orusowyň telefonu eden gürrüňine salgylanyp ýazdy. Geçen aýda Türk parlamentiniň agzasy türkmen aktivistlerini deportasiýa etmezlige çağırdy. 3-nji ýunda parlament agzasy we adam hukuklaryny goýraja Ömer Faruk Gergerli oglu Türkiýede adam hukuklarynyň bozulmagy bilen bagly geçirilen metbuat ýygnagynda eden çykyşynda deportasiýa merkezinde saklanýan türkmen aktivistleri Abdullah Orusowyň we Alişer Sahatowyň Türkmenistana uğradylmagynyň destine öňüne almagy çağırdy. Türk siýasatçysy Berdimuhammedowyň tanqidçilari Orusowyň we Sahatowyň suratlaryny hem görkezdi. Türkmenistanda demokratiýanyň ýokdugyny tutuş dünýä bilýär. Türkiýe bolsa türkmen opozisiýerlerini Türkmenistana dolaýar. Olary deportasiýa lagerine yerleşdirýär diýip Ömer Faruk Gergerli oglu çykyşynda aýtdy. Şeýle-de Türk siýasatçysy olaryň Türkmenistana gaýtarylan ýagdaýynda janyna howp awanyp biler. Muny bolduğundan tiz bes etmeli diýdi. Türkmenistanyň hökümetini açyk tanqid edýän türkmen raýatlary soňky 2 ýyl bäri Türkiýede izli-izlenen basışa sezebar bolýar. 39 ýaşly Sahatowyň Erkin Garaýyş YouTube kanalynda Türkmenistandaky hökümetiň adyna tanqid edilipdi. Şeýle-de ýurtda polisiýanyň edenetdiligi we korrupsiýa ýaly problemalar gozgalypdy. Kanalyň 5000 çemesi tomoşaçysy bar. Orusowyň TikTok blogunda we 2024-nji ýyldan bäri alyp barýan YouTube kanalynda türkmen raýatlary türkmen jemgyýetiniň derwaýat meselelerini aralyp maslahatlaşýarlar. Aktivistleriň eňindeşleri we adam hukuklaryny goýraýjylar olaryň Türkmenistana dolanan halatynda ýygyrlamalara, gynamalara duçar bolmagyndan we hatda türmede ýitirim edilmeginden howatyrlanýarlar. 2023-nji ýyldan bäri Türkiýeden we Orsetden zor bilen Türkmenistana ençime adam şol sanda Ferhat Meymanguliýew, Mälik Berdallamuratov, Röwşen Gylyjov, Döwran Imamow, Maksat Bayramow, Serdar Durduliýew we Merdan Muhammedow alınıp gidildi. Olaryň birnäçesiniň ykbaly näwelli galýar. Mundan başga da ýene bir Türkmenistanly aktivist Umida Bekjanowa 29-njy maýda Stambulda saklanyp deportasiýa merkezine uğradyldy.
Balkannak habarçymyz Hazar kenaryna diň jalmaga gelenleriň su sowuk diýip derrew ýerlerine dolanmak bilen bolýanlyklaryny. Şeýle de bu ýyl awada syýahatçylyk zolagyna gelen adamlaryň ýylan çakma kopundan gorkýanlyklaryny habar berýär. Deňizde suwa düşüp çägete kenarda gysarıp gezim edip diň jaljak adamlar suwun aşy sowukdugyny aýdýarlar. Geçen hepde howanyň gyzynyk derejesi bir neme Tumus aýynda kaýmyň zapdy. Suwunlar howanyň derejesi awada 25 gradus görkezýär. Deňiz kenarynda diň jalmaga gelenler bir gün bolup suw aşy sowuk bolan soň öýlerine gaýdyp gidýärler. Dip adatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan hünärmen aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, gizelerini deňiz kenarlaryna gezelenje çyksaň hatda üşeýärsiň. İngerbedi bolsa awada kenary uly ýylanlardan norly. Yerli ýaşaýjy ol ýylanlary kum kepçawas ýylanlar diýip atlanyrdy. Şu Tumus sezonunda diň almaga gelenleriň arasynda maňa belli bolanyny aýtsam, 20-den gowrak adamy ýylan çakdy. Olar derrew hasahana ýerleşdirilip, ilkinji zerur kömekleri berdiler. Häzir çelni ölüm hadisesi hasaba alınmady. Dip hünärmen aýtdy. Tejribeden belli bolşýaly türkmen medeniýeti şol sanyna milli syýahatçylyk zolagynyň ýol başçylary bu hili ýagdaý barada ilata açyk, jikmejik düşündiriş bermeýär. Ýöne häkimetler mihmanlary ýylanlardan gorumak üçin käbir çäreleri gördüler. Türkmenbaşynyň gaýra goýulmasy tiýil kömek merkeziniň 5 sany tiýil kömek ulagy lukmanlary bilen awazanyň içindäki uly köçäniň urnuny nowatçylyk çekmäge goýuldy diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Şeýle de mihmanhanalaryň halas ediş toporlary, ýylan çeken adamlara gyssagly ýardam bermekleri, lukman gelip ýetişýänçe saklamak üçin gysyjy redin bagjyklar, garmon sanjymy dermanlary bilen üpjün edilýär. Gaty gorkuly deňiz kenarynda kobra we gömülgen ýylanlary köpelipdir. Men çağalarym bilen diň jalmaga gelipdim. Bir gün boldum çağalary deňize goý bermedim. Howuzda suwa düşdüler. Endi gaýdyp barýarys. Dip Aşgabatdan gelen mihman aýtdy. Adatlyk bilen aýry-aýrylykda gurulşan adamlar şu ýyl deňiz ýakasynyň has howply bolanyny, deňiz suwunyň çekilmegi netijesinde döwlenler, ýylanlar bilen diň jalyp ay gowusy öýümde oturjak sagymanyň karara gelenliklerini aýtdylar. Adamlar gelip başlady. Ýöne uzak gitse 2 gün bolup öýlerine gidýärler. Suw sowuk, durly ýylanlar we döwlenler köpeldi. Mihmanhanalar sagat belläp deňiz kenaryna geçmäge ruhsat berýärler. Dip yerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçylarymyz mundan adamlaryň şu ýylyň tomsuny awada diň jalyp bilmersip alady diýenliklerini habar beripdiler. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan lukmanlaryň halas ediş toporlarynyň wekilleriniň aýtmaklaryna görä, deňiz kenaryna diň jalmagyň, suwa düşmegiň iň amatly wagty iýul aýynyň aýagyna başlanýar. Ýagny suw awgust aýyna gyzýar. Ýöne Türkmenistan şu ýylyň ikinji ýarymyna awada milli syýahatçylyk zolagyna deňde çykalgasy bolmadyk we ösüp barýan döwletleriň halkara maslahatyny geçirýär we sammit bahanasy bilen ýöneki adamlar gelýän aýda awada goýberilmez diýip söhbetdeşlerimiz aýdýar. Şeýle de howanyň gowy gyzýan we deňiz suwunyň gowy ýylayan aýyny awgustda bir ýere ýolbaşçylar toparynyň maşgallary diň jalmaga gelýärler. Diň jalyş zolagy halk üçin doly ýapylýar diýip anonimlik şertinde gurulşan ýaşaýjy aýtdy. 7 iýulda Amerikanyň prezidenti Donald Trump Birleşen Ştatlaryň urusdan ejersekýän Ukrainanyň Russiýanyň hüjümlerinden goranyp bilmegi üçin oňa gosmaça ýarag iýerjekdigini ma'lum etdi. Biz olara gosmaça ýarag iýereris diýip Trump aktamda jurnalistleriň soragyna jogap berdi. Ukrainler özlerini gorap bilmeli. Häzir olara güýçli darby urulýar diýip Trump sözüne goşdy. Trump bu beýanaty Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu bilen akşamlyk naharynyň öňü tirasynda aýtdy. Ol iýeriljek ýaraglaryň goranyş maksatly boljakdygyny belledi. Trump'yň çykysyndan soň Pentagonyň medeniýet wekili Sean Parnell resmi beýanat bilen çykyş edip bu karary tasdiklady. Prezident Trump'yň görkezmesine laýyklykda Gorunmak departamenti Ukrainanyň özüni gorap bilmegi üçin gosmaça goranyş maksatly ýaraglary iýerer. Sol bir wagtyň özünde biz uzak möhletli paraxçylygy gazanmak
we adam pidalaryny toktatmak boýunça hem islemäge dowam etdiler diýip ol belledi. Ne Trump, ne de Pentagon bu yaraglaryň görnüşleri barada jikmejik maglumat bermedi. Emma bu karar geçen hepde Pentagonun Amerikanyň yarag ätiýaşlyklarynyň azylandygy sebäpli Ukraina käbir howa hüjümlerine garşy gorog raketalaryny, ýokary takyklykly artilleriýa toplaryny we beýlik yaraglary iwermegi toktajandygy bardaky beýanatyny iň azyndan bölükleýin ütgedýän emegdeýär. Ukraina öz şäherlerini Russiýanyň ýygzamlasan gijeki howa hüjümlerinden goramak üçin Washingtondan gosmaça Patriot raketa gorag ulgamlaryny torapdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 7-nji iýuldaky gijeki video ýüzlenmesinde Patriot gorag ulgamlaryna bolan derurlugy ýene bir gezek dile getirdi. Biz Amerikan tarapy bilen Patriot ulgamlary we olara degisli raketalary bermek baradaky degisli kararyň üstünde iş alyp barýarys diýip Zelenski aýtdy. 4-nji iýulda Trump bilen telefon arkaly gepleşikden soň Zelenski Ukraina garşy Rus hüjümleri güýçlenýän wagty asmany goramak mümkinçiliklerini artdyrmak üçin hyzmatdaşlyk etmäge ylalasandyklaryny aýtdy. Seýledi ol Trump bilen bilelikdäki harby önümçilik, satyn alys we maý goýumlary barada maslahatlaşandygyny hem belläpdi. Trump sol söhbeteslikden soň Ukrainanyň özüni goramak üçin Patriot raketalaryna zerurlygynyň bardygyny anyk tapdy. Emma 7-nji iýuldaky çykysynda anyk görnüşdäki raketalary agzamady. Ukraina 2020-nji ýylyň fevralyndan bäri Russiýanyň giňerimli çudusyna garşy görüşýär. Resmiýetiň maglumatyna görä 7-nji iýulyň gijesine çelini dowam eden Rus hüjümlerinde paragy diýlatyň arasyndan azyndan 11 adam hilak boldy. 7 çagy bilen birlikde jemi 80-den gowrak adam yaralandy.